Jorap makina barada wideo goýarmysyň dostum diýip köp soradyňyzlar. Menem sizleriň aýdan zatlaryňyzy, haýyşlaryňyzy ýerine ýetirdim dostlar. Şu wagt polny obzor edýän görüňler wideolary. Bu makina günde 300 jüp jorap çykaryp berýär dostlar. Razmerlerini ekrandan paneliň üsti bilen kontrol edýäňiz. Gapdalyndan çip sokulýan ýeri bar. O taýda-da 300 görnüşde modelizasiýa edilen joraplaryň görnüşleri bar dostlar. Olaram biz özlerimiz düzüp berýäs. 5 welaýata-da eltip berýäs dostlar. Kim eger şul biznese başlamak islese habarlaşyp bilersiňiz meň bilen. Ýene-de bir zatlar aýdy geçeýin dostlar. Bu görýän makinalaryňyz full otomatikdir dostlar. Diňe overlok alýaňyz we ýüplükleriňem bahalaryny men şu taýda goýup geçdim. Näçe manatdan tapyp bolýar. Biz özlerimiz şu satýan adamlary bilen gepleşdirip ýola goýup berýäs dostlar. Ýüplüklerem bar bizde. Ondan soň şular ýaly overlok bolsa bul makinadan çykandan soň hökman ujy dikilýär. Ters döndürilip ujy dikilýär. Görýän bolsaňyz ters döndürýärler we ujuny dikýärler şu wagt. We ondan soň kir maşyna atyp kir maşyndan soň höl wagty ýene-de şular ýaly ütüklere giydirýäňiz we ondan soň upakowka we brendirut edilýär dostlar. Öz logotibiňizi basýaňyz, ondan soň paketlere salyp satyşa goýýaňyz. Eger kimde kim aljak bolsa şu ekranlarda çykan nomerlere meň bilen habarlaşyň. Hökman ýardamjy oluryn, kömek ederin dostlar.